Ömür sürüp bu ýalançy dünýäde Ençe çyny, ençe ýalany gördüm. Käte ýanyp, käte örtenip oda, Durmuşda jan serek bolany gördüm. Adam ömri misli daragt şahaly, Eýjejikdir juwan wagty nahaly, Bägül deýin ýaňy güllän mahaly, Edil nowça wagty solanyny gördüm. Çynar dek boýuna guwanyp ýören, Gijeler hüwdüläp ak süýdün beren, Balam diýip üstünde kökregin geren, Enäniň ölümini diläni gördüm. Nirede seň utanç-haýaň edebiň? Kemsidilip aglap otyr pederiň. Haramzada bir bigaýrat edebiň atasyna şarpyk çalanyny gördüm. Bizar ondan, ili-güni obasy. Näkesleriň asla bolmaz tobasy. Ýogalanda öz dostunyň käbesi ýas ýerde ýylgyryp duranyny gördüm.